Oglbeýle Reýmowa, Maýa Gözel Orazowa we Jahan Magşy. Siz bir-biriňize konkurentmi? Maýa Gözel Orazowa. Täzelikde tuweleme birnäçe toýlarda gördük. Owadan toýlamydyň şaýady bolduňyz. Ýöne öň sizi hiç ýyl toýda göremzokdyk. Öň toýa çykaňyzokdyňyzmy? Yok, öňüm çykýardym men. Talip jogurym ýöne internet platformalary ýaly ösenäle. Soňam 8 ýyl maşgalam sebäpli sunugdan gitdim. Innem nesip edenden täzeden sunugada dolanyp geldim. Täzelikde yigitler diýip aýdym çykardyňyz. Ýöne birnäçe wagt öň Oglbeýle Reýmowa türkmenimiň yigitler diýip edil şoňa meňdeş aýdym çykarypdy. Siz bir-biriňize konkurentmi? Yok, ol konkurentlik barada däl. Meň pikirimçe her bagşyň repertuaryna, her temada egişli aýdymlary bolmaly. Yigitler barada da meň aýdymym ýokdy. Şu yigitler aýdymny hödürlediler maňa, awtorski ýazylyp. Menim aýtdym. Şu günlerde halkymyzyň içinde şeýle bir gurrunma. Ýagny Oglbeýle Reýmowa, Maýa Gözel Orazowa we Jahan Magşy. Şu üçüsi deňrek ýol alyp barýar diýerler we gollaýarlar we halabam diňleýärler. Şu arada näme aýdyp biljek? Halkymyz şeýle pikir edýän bolsa, diýmek onu halkymyzyň özi gowy bilýänler.